Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşdik boldy. Döwlet başçylygymyz dostlukly ýurdun iri sevtiniň ýolbaşçy bilen mähirli salamlaşyp, Türkmenistanyň Tatarstan Respublikasy bilen hyzmatdaşlygynyň okkunly we netijeli häýatini kanagatlanma bilen belledi. Şol hyzmatdaşlyk Russiýa Federasiýasy bilen döwletara gatnaşyklaryň çäklerini üstünlükli ösdürilýär. Tatarstanyň däp bolşýaly Türkmenistanyň has işçiň we ygtybarly hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanlygy bellenli. Biziň ýurdumyzda Tatarstan Respublikasy bilen öňden gelýän, taryhyň dowamyny emele gelen, hoş niýetli goňşuluk, ynançmak we birek-bire hormat goýmak gatnaşyklaryny esaslanýan ykdysady we medeni hyzmatdaşlyk baglanşdyrýar. Söhbetleşdiň marşyny umum bäkbetlerini nazara almak bilen, uly geljege eýe bolan iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we olar mundan beýlegim ösdürmeň iler tutulýan uğurlar bardy pikir alşyldy. Şol bäkbetler bolsa, ýeger dil mümkinçilikler hemde enşeme giň gerimli tatlamalar durmuşy geçirmeň çäklerini köp ýyllyk bilelikdäki işiň uly tejribesi bilen berkidirenler. Milli liderimiz Türkmen tatar gatnaşyklaryna mahduf bolan, ynançmaň we özara düşünşmeň ýokary derejesiniň iki tarap bilen gatnaşyklary ösdürmek hemde durly uğurlarda hyzmatdaşlyk etmek üçin ygtybarly esas bolup durýanlygyny natady. Türkmenistanyň Tatarstanyň iri kompaniýalary, KAMAZ Avtomobil Guruluşy Kerhanasy, Tatneft Açyk Paýdarlar Jemgyýeti, Kerholding Kazan Dikuçor Zawody we beýleki köp sanly kerhanlar bilen özara bäkbetli hyzmatdaşlygy munyň aýdyň mysallary. Prezident Rustam Minnihanow Tatarstanyň işewur toporlarynyň gelje uly türkmen badaryna eýleýän orny giňeltmäň gyzyklanma bildirýänliklerini aýdyp, ýurdumyzda döredilen amatly maý goýum ýagdaýynyň hemde öz üstüne alan borçnamalaryny berk eýerýän ygtybarly hyzmatdaş hökümini Türkmenistanyň belent halkara awraýynyň munyň üçin oňat esas bolup hyzmat edýänligini belledi. Söhbetdeşler sewda ykdysady we insanperwer ulgamlarda ýol goýulan netijeli hyzmatdaşlygy kanagatlanma bilen belläp, Türkmenistanyň we Tatarstan Respublikasynyň dogonly halklarynyň arasynda dostluk köprülerini we özara düşünşme putulandyrmaga ýardym edýän ýokary derejedäki ýetgiderli iki tarap bilen duşuklaryň we gepleşikleriň muňa köp babatda ýardym edýänligini bellediler. Söhbetdeşler taraplaryň enşeme uğurlary boýunça özara gatnaşyklary munyň beýlegim işleşdirmäge taýýardyklaryny tasdiklap, odal gadanyň ulalyşyklary ilerletmek boýunça anyk çäýerleri ara maslahatlaşdylar. Şol ulalyşyklaryň durmuşy geçirmek bolsa, durly ulgamlarda gatnaşyklary putulandyrmaga goşmaçy iter berer. Sewda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek bilen baglykda, sewda ykdysady, ilmi tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen tatar iş toparynyň işine möhüm orun değişdigi bellenli. Bu topar iki tarap bilen gatnaşyklaryň ähli uğurlaryna syn berýär. Biz bilelikdäki iş toparynyň özara harit dolanşygynyň möçberlerini artdyrmak we diversifikatlaşdyrmak, hemde senat we ýokary tehnologiýalar ulgamyny bilelikdäki iri tatlamalar durmuşy geçirmek boýunça anyk teklipleri garaşýarsyp, milli liderimiz naktady. İnsanperwer ulgamda şol sany ilim we bilim ulgamyny ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamakda hyzmatdaşlyk etmek türkmen tatar gatnaşyklarynyň möhüm uğuru bolup durýar. Ma'lum bolýar ki, häzirki wagtda Tatarstanyň esasy ýokary okuw mekdeplerini ýurdumyzdan taliplerin köp sanlysy bilim alýar. Portotdan peýdalanyp, döwlet başçylygymyz Tatarstan Respublikasynyň prezidentine däp bolan dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge we putulandyrmaga ägir dolu şahsy goşundy üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmen tarapynyň Tatarstan Respublikasy bilen özara bäkbetli hyzmatdaşlygy mundan beýlegim ösdürmäge gyzyklanma bildirýänligini tasdiklady. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyrynda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we prezident Rustam Minnihanow birek-birege berkşan saglyk hemde jogapkärli döwlet işini mundan beýlegim üstünlükler Türkmenistanyň we Tatarstanyň dogonly halklaryna bolsa, parahatçylyk, rowaçlyk hemde awadançylyk arzuw etdiler. Ünü Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karar bilen Azat Ýazmyradowyç Hadyrow Türkmenmaçdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumynyň Seýdiniň neft gaýtyny işleýän zawodynyň direktor wezipesini bellenli. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Kuwat Italmadowyç Seýidow Lewapolatynyň çärji we trawynyň häkiminiň ornmatary wezipesini bellenli. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ýaponiýanyň imperatory Naruhito, Ýaponiýanyň milli bayramy hemde onuň alhydaratiniň doglan güni münasibetli ýürekden gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi.
Türkmenistan bilen Yaponiyanın arasındaki siyasi, sewda, iqtisadi, medeni, insanperwer we beýlek uğurlar boýunça ýoly goýulan gatnaşyklaryň täze mazmuny bilen baýlaşdyrylýanyny bellemek gowanyryjdyr. Yurdumuzda köp ýyllaryň dowamynda dünýä belli Yapon kompaniýalarynyň üstünlükli işleýäni bolsa, netijeli hyzmatdaşlygyň aýdyň suwutnamasydyr diýip döwlet başlarymyza gutlaw hatyna berdi we türkmen Yapon gatnaşyklaryny hil taýdan ýokary derejä çykarmaga taýýardygyny inandyrdy. Şol gatnaşyklary ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow, imperator Naruhito, tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk, Yaponiýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylygy, öňe gitmegi, hemde güllä besmegi ardy etdi. 21 fevralda hormat prezidentimiz sanly ulga markaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň Akaly Balkan, Daşowu, Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda milli liderimiziň öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek ýollar barasynda giňişleýän görüň edildi. Hemde wezipeler keskitlenli. Maslahatlara welaýat, şäher hemde etrap häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, welaýat derejesindäki idara kärhanlaryň ýolbaşlary we beýleki degişli adamlar gatnaşdylar. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, häzirki günlerde mögümleýin owa hojalyk işleriniň alınıp barlyşy we ýurdumyzda durmuş ykdysat taýdan ösürmekde öňde durýan jogapkärlik wezipeleri barada giňişleýän gurrun edildi. Aýkinlere ýydyk etmek, owa senat toplumyny häzirki döwrüň wezipelerini üstünlükli ýerine ýetirmegini üpçün etmek şu döwrüň esasy wezipesi hökmünde kesgitlendi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň gowaça eksine taýýarlanyşyna aýratyn teljerme berildi. Bu wagtdaky derwat wezipeler bir purtadam ünsün düşürilmeliler diýip maslahatlarda çykyş edenler bellediler. Häzirki döwürde owa hojalyk işleriniň üstünlükli ýerine ýetirmegi halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ýokary netijelere beslenmegini üpçün eder. Maslahatlarda ýa-da kişine taýýarlyk görmegiň wezipeleriniň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligi bellenildi. O wilayatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarylandyrmak goýunça geçirilmeli işleri de aýratyn üns çekildi. Muňa özi ykdysady özgörtmeleriň üstünlükli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Yereýeleri bilen ýörüýte şertnamalar boýunça gurulýan işler hemişe üns merkezinde saklanmalylar. Olary ýokary hilli tohumlar we ýeterlik mukdarda dökünler bilen üpçün etmek meselesine de jogapkärçilikli çemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerleň hasyllygyny ýokarlandyrmaga, şeýlelikde ýyly ýokary rahmet deňçileri bilen jemlemäge şert döredöre diýilip çykyşlarda aýdyldy. Vilayatyň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeli ulanmak bilen almy esasda ýola goýmagyň ähmiýetine de uly üns berildi. Yer suw serişdeleriniň maksady laýyk hemde ylmy taýdan esaslandyrylan ugurlar boýunça peýdalanylmalylygy hakynda da has giňişleýän gurrun edildi. Şu ýylyň 19 martynda badalga beriljek baň nahallaryny oturtmagyň ýarky mögümine aksam taýýarlyk görmegiň zerurdygyny bellemek bilen maslahata gatnaşyjylar vilayatyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän baň nahallaryny taýýarlamagyň wezipeleri babatynda birin durup geçdiler. Bellenilen maksatlaryň berza edilişi, owunly maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleň ýagdaýy, yer almasynyň gök, baksa ekinleriniň eksini ýokary hil derejesinde hemde öz wagtynda ýerine ýetirmek wezipeleri dogrusyny aýtmak bilen çykyş edenler öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmek ýollaryny takyp kesgitlediler. Owa milli maksatnamasyny üstünlükli berza etmegiň ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny 2020-nji halkyň arkadagly zamanasy ýylynda durmuş ykdysat daýdan ösürmek wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirmäge degişdiler. Şeýlede ýurdumyzyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň 11-nji fevralda bolan maslahatynda kabul edilen kararlary, onda milli liderimiziň sözünden gelip çykýan wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilmeli işler hakynda da jikmejik gurrun edildi. Şu ýylyň 10-njy martynda geçiriljek saýlawlaryň ýokary derejede guramaçylygyny üpçün etmek hakynda da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýynda ýerine ýetirmek zerurdygyny ýene de bir gerek üns çekildi. Bu bolsa täze sepkitlere tarap önümli gitmäge mümkinçilik berer. Şuun, paýtagtymyzda Türkmenistana saýlawlary we salatçylar geçirmek boýunça merkezi toparyň nowatdaky mejlis geçirildi. Oňa merkezi saýlaw toparynyň ýolbaşçy we agzalar hemde köpçülikden habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Mejlisiň gün tertibine Aşgabat şäheriniň we Daşow welaýatynyň raýatlarynyň teklipçi toparlar tarapyndan ködürülen Türkmenistanyň prezidentiniň wezipetinde dalaşgärleri belligi almak meselesi ýerdeldi. 20 fevralda paýtagtymyzda geçirilen ýygnagyň başyna dalaşgaryň hormaty münasip hünär we guramaçylyk başarnyklary, şahsy häsiýetleri bellendi.
Muňa özi onu iň ýokary döwlet wezipetini hödürlemek baradaky sözügüň kabul edilmegine ýardam etdi. Hereket edýän milli kanunçylyga laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti wezipetine raýatlyň teklipçi toparlar tarapyndan Türkmen Döwlet Bedenteriýa we Sport Institutynyň ilmi işler boýunça prorektory, pedagogika ilimlarynyň kandidaty Hydyr Nurnaýew hödürlendi. Oňa degişli şahsiýetnama goşurly. Şahsiýetnama münasip bolan bildirilen anam üçin hoşallyk bildirip, onuň üren uly jogapkärçilikdigini hemde bu anamy ödemek üçin ähli tagalalaryny etjekdigini aýtdy. Şeýlede ähli okuyup başarnygyny gaýgyrman, watanymyz, halkymyz üçin milli liderimiziň taryhy başlangyçlaryny üstünlikli durmuşa geçirmek üçin tutanýarly we dörüjlükli tutumlary bilen beýik maksatlary ýetmek üçin zähmet çekjekdigini anandyrdy. Hereket edýän milli kanunçylyga laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgar hökmüne hödürlenilen Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Daşow dolaýatynyň Türkmenmaşy etraf komitetining başlygy Maksat Ödeş we belgi alınıp, oňa degişli şahsiýetnama goşurly. Iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgar özüne ýüklenen jogapkärçiligi düşünýändigini aýtdy we bildirilen anamy ödemek üçin güýç gaýratyny, tejribetini we bilimini gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Taýlawçylar bilen geçirilýän ýygnaklarda we köpçüliklerini habar beriş teristlerini guralýan çykyşlarda dalaşgarlyň fiýaty işewur hemde şahsy häsiýetlerini erkin we hemme taraplaryň ara alyp maslahatlaşmak üçin hukuklar berilýär. Muňa raýatlary dalaşgarlar bilen içkin tanışmak, olaň maksatnamalaryny baka bermek we Türkmenistanyň prezidenti wezipetine münasip bolan dalaşgaryna ses bermäge mümkinçilik berýär. Möhüm jemgyçilik fiýatçary 12 martda geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna taýýarlyk işler dowam etýär. Dalaşgarlary hödürlemek hemde belgi almak çäret tamamlanandan soň iň ýokary döwlet wezipetine hödürlenen dalaşgarlar bilen saýlawçylyň duşuklary geçirilýär. Şo duşuklar 20 fevralda başlandy. Ähli dalaşgarlara saýlawlaryň öň ýanynaky wagty işlerini geçirmek üçin deň mümkinçilikler kepillendirilýär. Açıklık we aýanlyk ýagdaýyna geçýän şu möhümiň giň bäýatleşik esasynda hemde umumy kabul edilen halkary kadrlaryna laýyk gelmegi Türkmenistanyň hakyky demokratik ýörelgelerini ıgrarlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Muňa özi ýurdumyzyň mundan meýlekde okunly ösmeginiň we halkymyzyň awadançylygynyň möhüm şerti bolup durýar. Yurdumyzda saýlawlaryň öň ýanynaky şäherleriň täze tapgary Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgarlaryň saýlawçylar bilen duşuklar dowam edýär. Yurdumyzda raýatlaryň erkesligini erkin beýan etmegini kepillendirýän hemde saýlaw möhüminiň ýakly tapgyrlarynyň ýokary halkary ölçeglerine laýyklykda düzgünleşdirýän hukuk ulgamy kemaly getirildi. Şundan saýlaw şäherleri aýanlyk we açyklyk esasyna geçirilýär. Daşow dolaýatynyň häkiminiň mejlisler zalyna Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlyk hödürlenen Mary welaýatynyň häkiminiň ornmasary Agajan Bekmuradowyň saýlawçylar bilen duşy boldy. Duşy Agrar Partiýasynyň Daşow dolaýat komitetining başlygy Mehmet başdy. Soňra dalaşgaryň analan wekili Dünýä Türkmenleriniň Insanperwer Birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň başlygynyň ornmasary Bäşimow, ýygnananlary hünäri boýunça inженер guruluşçy bolan Bekmuradowyň zähmet ýoly bilen tanışdyrdy. Onu jemgyýetçilik guramalaryny hemde ýerli dolanýarys häkimet idaralaryny işläp, ýeterlik tejribe toplan ýaş başarjyň ýolbaşy hökmüne häsiýetlendirdi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgar çykyş edip, özüniň ýurdumyda mundan beýläge häkimet tarapyndan ösürmäge, 20 şöwrli döwlet özgörtmelerini durmuşa geçirmek hasabyna ýurdumyzyň durnukly durmuş ykdysady ösüşini öpçün etmäge gönükdirilen saýlawlaryň öň ýanynaky maksatnamasynyň esasy ular bilen tanışdyrdy. Berlenşýän garaşdyrlyk ýyllar içinde Türkmenistany döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň ýakly uğurlaryny ölçüne alýan, hemde halkyň awadançylygynyň gyşarnyksız ýoklandyrylygyny gönükdirilen toplumlaryň özgörtmeleri maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirildi. Bu dörüjlükli uğur dowam etdirler. Ykdysadyň ýakly pudoklaryny şol sany owa hoşulugyny mundan beýlägem döwürwaplaşdyrmaga ulun islerler. Yerleriň meliorasiýa ýagdaýyny gowlandyrmak, suw hemde yer serişçilerini rejeli peýdalanmak, daşky urşaw goramak, owa sena toplumynyň gaýtyzyny işleýän pudogynyň netijeligini ýoklandyrmak, adyk garaşdyrlygyny putulandyrmak meselelerini ulun islerler. Senagat pudogyny saglyk goraýyş, ilim bilim, bedenteri we sport, şonuň ýalym ýaşaý jaýlarynyň, awtolow ýollarynyň gurulşy häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda ösürler. Ötüp gelýän ýaş nesli terbiýelemege aýratyn ähmiýet berler. Dalaşgaryň saýlawlaryň öň ýanynaky maksatnamasyny durmuş ähmiýetli wezipeler halkymyzyň ýokary ýaşaýyş durmuş derejesini üpçün etmek boýunça şäherler aýratyn orny elýär. Saýlawçylaryň o sena toplumynyň önümçilik kuwwatyny artdyrmagy, Türkmenistany gelecek 30 ýylda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasyna laýyklykda owalary we şäherleriň keşfini mundan beýlägem özgörtmäge değişli. Hemde beýleki bir näçe wajyp sowallary jogap berip, Bekmuradow Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanan ýagdaýyny, özüniň ähli güýç kuwwatyny, bilimini hemde tejribesini, özüne bildirilen ul ynamy ödejekdigini anlyrdy.
Günün ikinji yarımyny bu ýerde ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Nowatdan aşary 3-nji guruluş oýuny Türkmenistanyň prezidenti Wediýetini dalaşgärlik ödürlenen Wöpaly Guruluşy Hojalyk Jemgyýetiniň ýolbaşçy Babymrat Meredowyň saýlawçylar bilen duşy boldy. Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Daşowut Welaýat Komissiyanyň wekili Piriýew duşy açyp dalaşgäriň ynanlan wekili Insan Kalby Hususy Kärhanasynyň ýolbaşçy Söýün we söz berdi. Ol ýygnananlary Meredowyň zähmet ýol bilen tanıştyrdy. Söyünüf ýaş dalaşgäriň işeňirligini, tapşyrylan işe ören jogapkärli çemileşýänligini, ýolbaşy wediýetde toplanan iş tejribesini, belent adamkärçiligini, sagdyn durmuş ýolgysyny ýerýänligini belläp, ýakly saýlawçylary saýlawlara işe gatnaşmagy çağırdy. Sonra Türkmenistanyň prezidenti Wediýetini dalaşgäriň öýdüne söz berdi. Ol ýygnananlara bu duşuga gyzyklanma bildirenlikler üçin hoşalygyny beýan edip, öýdüniň saýlawlaryň öňýanyna maksatnamasynyň esasy uğurlary bilen tanıştyrdy. Olaryň hataryny kiçik orta telekeçiligiň mümkinçiliklerini ýurdumyzyň mundan beýlägem gülläp etmegini üçin etmegi, ähli türkmen halkynyň awadançylygyny ýoklandyrmagy, ýezgiderli gönükdirmek bar. Häzirki wagtda ýurdumyzyň işewurlyk tüzümleri ýurdumyzyň ötüşine işçen goşunt goşýarlar. Hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça milli ykdysadyýetimiň esasy biniýatlarynyň biri bolan telekeçilik gollamak boýunça işlenip taýýarlanan şäherleriň ulgamy, hususy pudon kärhanlarynyň sanynyň ýezgiderli artmagyna ýardam edýär. Bazar ykdysadyýetiniň möhüm bölegi hökümini kiçik we orta telekeçilik höwetlendirmek üçin amatly şertleriň dördülmegini ýurdumyzda degişli kanunçylyk hukuk biniýadynyň kemale getirilmegine hem ýardam edýänligini bellemek gerek. Meredowyň nyktaşy bularyň ählisi hususy telekeçileriň ynanlan tasdymlary üstünlükli durmuşa geçirmek babatyny jogapkärçiligini ýokulandyrýar. Dalaşgäriň saýlawlaryň öňýanyna maksatnamasyny beýan edişi ýaly, diýarymyzda mundan beýlägem gülledi sürmek maksat bilen, häzirki döwürde milli liderimiň ýolbaşçylygyny, döwlet hemde jemgyýetçilik durmuşynyň ýakly ulgamlaryny, gazalylan giň möçberli üstünlükleri artdyrmak zerurdur. Türkmenistanyň parahatçylyk, söýjülük, açyk kapylar, hoşniýetli goňşulyk hemde daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen deň hukukly özary bekwitli hyzmatdaşlyk gölgelerini esaslanýan daşary siýasaty mundan beýlägem kemişelik beýtaraplyga daýanyp durmuşa geçirilýär. Milli ýanyç energetik toplumyny döwürwaplaşdyrmak hemde diversifikasyalaşdyrmak, sewit we halkary ähmiýetli ýeri tasdymlaryň durmuşa geçirilişigi dowam etdirilýär. Muňa mysal hökümine Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň guruluşyny getirmek bolar. Ýurdumyzda senagatlaşdyrma gönüktirilen özgörtmeler bilen baglykda halk hojalygynyň puwdoklaryna öňde barjy tehnologiýalar giňden ornaşdyrylýar. Täze ykdysady gatnaşyklar kemale geler. Durmuş kemde insanperwer medeni ulgamyndan beýlägem depkinli ötüşe ýa bolar. Soňra dalaşgär ýygnananyň sowallaryna jogap berip, saýlawçylar bilen gyzyklanma öderilip, dowam eden sowal jogaplaryň dowamyny kiçik we orta telekeçiligiň mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek, daşary ýurtlardan getirilýän harytlariň ortutýan önümleriň önümçiligini ýola goýmak, hemde ýurdumyzda öňürilýän harytlariň eksportyny artdyrmak maksatnamalaryny amala aşyrmak, ykdysadyty sanylaşdyrmak, şeker guruluşyk siýasaty, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek milli maksatnamasyny belirlenen ileri tutulýan wediýetlerini çözgüdi we beýlekler bardy durulup geçildi. Meredow ýygnananlara bildirilen ynam üçin hoşalygyny beýan edip, özüniň iň ýokary döwlet wediýetine saýlanan ýagdaýyny, özüniň ähli tagalasyny, bilimini hemde okuyup başarmagyny, watanymyzyň hemde halkymyzyň bekfidine gönükdirjekdigini anandyrdy. Soňra welaýatyň jemgyýetçiliginiň wekilleri çykyş edip, dalaşgärleriň saýlawlaryň öňýanyna maksatnamalaryny onuň täze ýamdy, diýarymyzyň okuny ötüşine kemme tarapdan ýardam etmäge taýýardygy şöklenýär diýip bellediler. Şonuň ýalam Estewtiň ilatynyň häzirki möhüm jemgyýetçilik siýasy şäherä işçe gatnaşjakdygy, munyň bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň 12-nji martyna geçiriljek saýlawlarynyň hakyky demokratik esaslarda geçirilýänligine şaýatlyk edýänligini ýoklandy. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkezleriniň mukamlar köşkünde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Awadançylygyň rowşan gadamlary adly täze kitabynyň tanışdyryş dabarasy geçirildi. Tanıştırış davarasyna ýurdumyzyň medeniýet ulgamynyň ýolbaşçylary we işgärleri gatnaşdylar. Dabarada çykyş edenler milli liderimiziň täze kitabynyň halkymyza ajaýyp sowgat bolanyny bellediler. Awadançylygyň rowşan gadamlary adly täze kitapda milli liderimiziň daşary siýasat, ykdysadyýet, medeniýet, ilim we beýlek urlar baradaky pikirleri jemlenendir. Täze neşirde ýurdumyzy mundan beýlekde ösdürmäge degişli çoňurmany mazmunly teklipler beýan edilýär. Häzirki döwrüň siýasy wakalaryny, halkara gatnaşyklaryny, aýdy
aýdyň beýan edýän täze kitapda arkada prezidentimizin jemgyýetçiligiň öňündäki eden çykyşlary, daşary ýurt medeniýetine beren interwýulary yerleşdirilipdir. Täze kitap maglumatlara, çoň manily pikirlere baýlygy bilen tapawutlanýar. Bu bolsa okuýjularyň ünsüni özüne çekýär. Häzirki wagtda dünýäde parahatçylyk ösdürmek, hoş niýetli, dostlukly gatnaşyklary potolandyrmak uğurlary aýratyn ähmiýeti eýdir. Kitapda türkmen beýtaraplarynyň durnuklygyň möhüm çertökmündäki dörejilik mümkinçiliklerine baha berilýär. Beýtaraplyk ýörelgämiz, meýilnamalary, maksatlary durmuşa geçirmegiň kämil nusgasyny ugruldy. Täze neşriň häzirki döwrüň halkara durmuşynyň köp sanly sowallaryna jogap berjektigi, Türkmenistanyň halkara derejesini alyp barýan işlerine, öňe sürgen parasatly siýasatyna, öňde goýan maksatlaryna we wezipelelerine has aýdyň, anyk düşünmäge ýardam etjekdigini bellädiler. İlk bilinmeň belläjek bir zatym bar. Gahrman arkadağımızın çıksıdinnek izverliğine, sportdak başarcanlığına, eserlerine ki manı mazmunun çoğunluğuna, giyinliğine hayran galiyan men. Aslında derecilükte öz yolun tapmaktan yukarı durgan belentlik yoktur. Gahrman arkadağımızın tüz äleminiň ustady hükmünü dörüdün kalmadı, bendiden öz yol var, uğur var. Ol diňe doğudana insanlara mehriban arkadağımız gibi beýik dörüdücü, öňden görücü ustadlara başadýandyr. Zürriyada atalar kesbi halaldır. Duamı yollasan ömürlük sağlar. Aslın angrın bize verilen ıkballar. Arkadağım ak yollarda. Ayınılmağı akıl gerek. Oğullar tonla derek. Ah seni bedeyen oğudan yürek. Arkadağım ah yollarda. İl bunun sarpala söýsündi. Bir cana birgen taýadygyndi. Şahirin bağışlan söz bendindi. Arkadağım ak yollarda. Aslı mertler merttir. Zor gayratlıdır. Dünya kökün urun berk bünyatlıdır. Doğumlular doğan günü atlıdır. Arkadağım ak yoluna. Gahrman arkadağımızın ömrü zok. Belint başı aman olsun. Täze eser döretmek üçin yurdun parahatçylygy, asmanyň asudalygy, yurtda ötüş, halkyň bir kalbynyň joşguny, şu zatlar gerek. Şularyň hemmetinem edid arkadağymyz yurt başına gelen günden başlap biziň yurdumuzy şu bagtyarlyk gurşap aldy. Arkadağymyň alyp barýan işlerini, siýasatyny, dünýäň ýüzüne asudalyga, parahatçylyga çagyryp, dünýäň ýüzüne sakabatly gollaryny ýaýyp, goňşulary şolaryň kıyınçylyk çekýän her bir tödi gapdalyna uly bir aga fiýal bolup durýanyny her birimiz görýärse, dünýädäki iň gymmatlyklar edid arkadağım öz halkyna terpay öz halkyna peşkeş etdi. Dünýede iň gymmatlyk näme? Hiç bir baýlyk bilen alyp bolmaýan gymmatlyk ol asman asudalygy, yurt parahatçylygy, awadan ýatyp asuda turup bir bala çagalary mehir bilen, ýagşy görelli bilen, yurdun bir parahatçylygy bilen terbiýelemek dünýede iň uly bagty şol. Irtgaly döwletli türkmen sebäbi başyňda döwletli adam otyr.
Döwlet bilen döwlet ýokar diye. Arkadağımın ömürdok bolsun. Tutyan tutumlu işler rewat bolsun. Şu bizim mıdama medeniyetin o dişkerleri. Arkadağımın her bir şağ adamını vatp etmek nekil bağıt. Ha gulara gel yer zetilenip, ha toyoya gelge betlenip, ha gulara gel yer zetilenip, ha toyoya gelge betlenip, ha arkadağım ha toy tutuyar, qadalaycık hevetlenip, ha arkadağım ha toy tutuyar, qadalaycık hevetlenip, ha şöhrat de, ha şant de, yediz arkadağımız. Ha şöhrat de, ha şant de, yediz arkadağımız. Ha şöhrat de, ha şant de, yediz arkadağımız. Hormatly prezidentimiň jemgyýetçiligiň öňünden çykyşlary yerleşdirilen täze kitap watançylyk ruhuna ýorulan. Mehriban arkadağymyň watan söýjilik duýgusynyň belentigi her bir çykyşyna aýdyň duýulýar. Dabarada edilen çykyşlarda bu arada giňişleýän gurrun edildi. Kitabyň iň asyrly ýörelgeleri durmuşymyzy, ýaşaýyşymyzy, edil watanymyza hasam beýik üstünlikleri ýetirmegiň ýollaryny salgy berýändigin bellenildi. Şeýle hem ol mukaddes garaşdyrmamyň gadananlaryna parahatçylyk arkaly ösüşe düşünmäge iter berýär. Şonuň üçin bu kitap ýurdumyzyň dünýädäki awry mertebesiniň beýikligine aýdyň göz getirmek üçin ähli adamlara, aýratynam ýaş nesillere ýol ýörelge bolup hyzmat eder. Sungudy saatlarynyň ýerini getiren şirnewazly aýdym saatları dawarany ruhy joşgyna bekledi. Bu ýere ýygnanan medeniýet sungat dörejilik işgärleri, parahatçylygyň, howpsuzlygyň dünýä döwletleri bilen özara bäkitli hyzmatdaşlygyň putulandyrylmagyna gönükdirilen insan perwer siýasaty üçin gahrman arkadağymyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Tanıştyrış dawrasynyň ahyryna oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Şuun ýurdumyzyň gurulşy senat toplumyny halk maksady demokratiýanyň milli nusgasy senat bilen dawaralmasy geçirildi. Ol milli geňeşiň halk maksadynyň meclisiniň taryhy çözgütlerini we öňde goýulan wezipeleriň ýerine ýetirmegine başlandy. Ýurdumyzyň gurulşy senat toplumynyň guramagyny Aşgabat şäher häkimliginiň halk maslahatynyň meclisiniň taryhy çözgütlerini, onu öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirilmegine başlanyp geçirilen çäre halk maslahaty demokratiýanyň milli nusgasy ilip atlanyrly. Maslahatda hormatly prezidentimiziň milli geňeşiň halk maslahatynyň meclisindäki taryhy çykyşyna öňe süren başlangyçlary hemde 2022-2050-nji ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösürmegiň milli maksatnamasyna, onu kesgitlenilen wezipeleri ýerine ýetirmegiň möhüm uğurlaryna aýratyn üns berildi. Çykyş edilen beýleýişleri ýaly bugün Türkmenistana şan şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan gadymy milli däpde surlar münasip dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiziň baştonlugyna ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan demokratik özgörtmelere hil taýdan täze itergi berildi. Milli liderimiziň başyna başlan oňyn siýasy strategiýasynyň ileri tutulýan meselleri, bu strategiýaň döwlet adam çynürdiýen baş şygaryna öz beýanyny tapýar. Hormatly prezidentime tarapyndan öňe sürülen dialog parahatçylygyň kepilli ilip atlandyrylýan häzirki zaman halkara gatnaşyklarynyň täze filosofiýasyny döretmek baradaky başlangyjynyň ýurdumyzyň jemgyýetçilik durmuşynaky ähmiýetini çuňlaşdyrmak hemde milli liderimiziň parahatçylyk senatyny giňişleýini wagt etmek maksady bilen Türkmenistanyň parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň, ýaşlar guramasynyň, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemde kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna dialog parahatçylygyň kepilatly online maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Melikuly Berdimuhammedowadyň 10.01-nji harby bölüminiň medeniýet öýüne hormatly Berent Serkerdawaşymyzyň sport awtologyny Garawum sehrasyna gezilen jetmek münasip etli. Hormatly Berent Serkerdawaşymyzyň görellisi merdanylygyň we sagdanlygyň kämil nusgasatly hoşallyk maslahaty geçirildi. Dawara harby we hukuk goraýjy edaralarynyň harby gullukçylary hemde işgärleri, Içeri işler ministrliginiň institutynyň talepleri, harby bölüminiň esgerleri gatnaşdylar. Dawarada çykyş edenler
sağdan durmuş yörelgesiniň tarapdary bolan milli liderimiň sportuň durly görnüşleri bilen meşgullanyp, ähli watandaşlarymyza ilkinji nowatda ýaşlara nusgalyk görelli bolýanyny nagtadylar. Sonra maslahatda Gahrman arkadagymyzyň ýarış awtoluny dolandyryp, amala aşyran bir näçe çalşyrymly ögrümlerini video şekilleri arkaly tomaşa edildi. Bu bolsa maslahatda gatnaşyjylaryň dowamly el çarpışmalaryna münasip boldy. Sonra maslahatda gatnaşyjylar Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçilik müdirliginiň sport ulu merkezindäki muzeýe aýlanyp bu ýerdäki awtologlar bilen bagly muzey kymmatlyklary bilen tanışdylar. Hormatly adamlar, Orta ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 22 fevralda saat 20-den 23 fevralda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň Howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup azkim ýağış ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordun tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 13-18 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 7-12 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup azkim ýağış ýagar, gün ordun tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal üfer howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün ordun tilde sekundy 7-12 metre ýetýän şimal üfer howa gejesine 2-7 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup gün ortagyny ordun tilde sekundy 7-12 metre ýetýän şimal üfer howa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Daşowdy welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup gün ortagyny ordun tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şimal üfer howa gejesine 0-5 gradus şelim maýl, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup azkim ýağış ýagar, gün ordun tilde sekundy 9-11 metre ýetýän şimal üfer howa gejesine 4-6 gradus, gündüzine 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 23-nü magnit hadisasynyň gowşok täsirli saklanmagy anşylýar. Edil watandaşlar, gyş pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, hasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şerdik häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 5 göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgemi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeretlenýär. Ähli tüşeriň özenini bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun adamlar.